Öwnüme ýa-da aýdyň oglanlar. Ejelere hormat itip barýarlar. İl gözüne mesçitde bäş egilenler pul üçin ejesini ütüp barýarlar. Biri kırpa olup öýünden göçüp, heleýine bor diýip ejeden geçip, oturuşykda eje hakda tost açyp, ejeleň saglygyna yetip barýarlar. Gürlesen gürleýä ýok ýaly aýby, garraja ejesin edenok gaýby, bir ejeň söýgüsi hakyky söýgü, dosýalara inni satyp barýarlar. Anaýan heleýine kul bolan birin, hör bolly gözleri gün gelip bir gün, ana aýal iýdanok ärin elinden ejesi tutup barýarlar. Çağa tiken bassa, eje elenýär. Eje gadyry gidenden soň bilinýär. Biri wagt söýün, ýogsa bu dünýä ýetimligi boýuna atyp barýarlar.